Özbekistanda, Qazaqstanda gatil meşhur käse somsa diýilen nahar bärde şa käse nahar diýilen Türkmenistanda da bar. Tamdyrda bişirilýän bu üýtgeşik nahar ilkinji gezekden biziň ünsümizi çekdi. Aşgabat şäherimizde ýerleşýän Degirmen tamdyr hyzmatlary. İlki bilen beýle nahary Qazaqstanda, Özbekistanda bardygyny gördük. Eýýam türkmen oranlary şa käse naharynyň göl etinden, goýun etinden, towuk etinden we beden etinden dört görünüşini usat şekilde taýinlamagy öwrenipdirler. İçiniň taýinlanyşy syr bolýanlygy sebäpli o taýsyny video ýazyp geçirmäge görkezmedi. Emma tamdyrda bişirilişiniň gözelligi we iýip tagamynyň lezzetini alyp bolýar. Degirmen tamdyr hyzmatlary şeýle bir näçe tamdyrlardan urunulan ýer. Bu ýerde etli nan, etli somsa, çörek we şa käse naharyny iýip bolýar. Bugünkü videomuzda şa käse naharynyň bedene we göl etinden taýinlanan görnüşlerini gördük. Naharyň özü müýtgeşik, tagama müýtgeşik, lezzete müýtgeşik. Şa käse naharynyň içine et ölümler salynıp, üstü hamyr bilen ýapylýar we nahara etiň öz tebigi çorbasy çykýar. Şeýle tebigi lezzetin gapdalynyň tebigatyň ören arasy suwlar hem hökmandyr. Bu videoda kümüş suwuny içdik. Şu videonu görüp ilkinji 30 sanyň şa käse naharyny sargyd eden müşterilere ýanyndan tolkun suw, kümüş suw öz islegiňize görä sowgat berilýär. Şa käse naharyny jaň edip sargyd edenne kümüş, tolkun, açar sözlerini aýtmaly. Degirmen tamdyr hyzmatlary bärde oturup iýip bolýan ýeri ýok. Esasan oğlanlar eltip berme hyzmatyny etýärler, ýani dastavka. Ýöne biz üçin üýtgeşme etdiler, tamdyrlaryň gapdalynda oturup iýip bolýan şert öredip berdiler. Şa käse naharynyň üstüniň hamyr şeýle açylýar, üstüniň hamyry gatlakly hamyr we üstüniň hamyryny çorbasy bilen bilimeli. Gapdalynyň tolkun, kümüş suwlar we çal alyp bolýar. Dostlar, daşybyza gidip daşybyzyň palawyny ýeni videomyza sagydyn bilen iyi, çepeliň bilen iyi diýilýän kommentariylar juda köp boldy. Videonyň ştaýsyna ünüs berin. Videony montajlaryňda tehniçki ýalňyş ýüze çykýardy. Ol sagyl bolan görnüp bilýär, çepel bolan görnüp bilýär. Ana hemen ştaýda sagyl diýýänmi, çepel diýýänmi? Ünüs berin. Jogaplaryňyza kommentariýada garaşýan. Hudaýa şükür bize musulman bolan. Haýsel diýmeli, näki diýmeli o zatlary bilýäs. Goşmaçy düzü düşleňiz ýa-da teklipleňiz bolsa kommentariýada ýazyň, hökman olara da sereder. Degirmen tamdyr hyzmatlary bilen bagly sorawlar videonyň aşagynda yer alar. Degirmen tamdyr hyzmatlarynyň admini özü jogap berýär. Ören lezzetli, aýdyp diýer ýaly. Dostlar, siziň bilen başga üýtgeşik tagamlaryňyz bar bolsa, kommentariýada ýazyň. Onuň baryp ilk göreriz. Inniki videoda görüşýänçe, täze ýylyňyz gutly bolsun. Paka.